Salam hemmeňde. Salam Türkmen halkym. Menem öz ýüzegimde çykyş edýän diýdim. Türkmenistanda bu neçin bolup geçen zatlary menem gördüm, menem ýaşadym, menem kynçylyk çekdim. Menem kynullardan gaçyp gaýtdym otaýdan. Hemmemiz ýaly. Kimisini görýän Türkde, kimisini görýän Moskwada, kimisini görýän Amerikada, kimisini görýän Awropada, kim ýeri gaçyp bilse hemmeki şotaý gaçyp ýör. Haçana çenne beýtip gorkup gaçyp ýaşamaly biz. Haçana çenne. Ayağa kalmanın vakti gelmedimi? Daşary ýurtlarda kaçıp korkup şutaýda ýaşaýly şutaý gowy diýmelim. Biz şu bolmalymy? Biz bilmedim na. Biziň ýaşaman şeklimiz bumu? Ýa-da öz ýurdumyzda, öz watanymyzda, öz ene toprağımyzda göğsümüz gerip ýaşamak baka bir şey tirip ýaşamalymy? Biz gorkup ýaşamalymy? Başga döwletlerde de gorkup ýaşaýar. Öz ýurdumyzda barýas, otaýda da gorkup ýaşaýar. Başga döwletlere çykýar. Ay näderken minne, näme bolarkan, oturmaly bilermiken, oturmaly bilmesegem gaçyp ýaşamak, bir ýerini tapsak şotaý sygynyp, şotaýda ýaşajak bolup, öýümde pul uğratjak bolup, otaýdakylar aç, aýmaňa näme bolsa da şo diýen ýok. Taktan biz bittik, kutordyk biz. Bizde zat kalmadı. Yitirjek zatymyz kalmadı. Ne halkda bir güýç kaldy. Yok yani. Men pikirimçe hemmemizin ayağa kalmaly wagtymyz geldi. Proteste geçen adamlary görýän, proteste çykýan adamlary görýän gata az sanlary, gata az. Biziň hemmemiz nirede? Han Türkdäkiler nirede? Nirede? Näme üçin çykan oklar orta? Näme üçin, näme ýitirjek nämemiz bar? Näme galdy ýitirmek, näme galdy? Näme ýitirer? Gurban bolýan itlerem gelýär protesta. Kimiň nämedigini, kim onumy tanajak bolup, eýtjek bolup tanap bilmeýäňiz hiç kime. Siz näçe gelen? Siz hemme kişi tanap durunny. Sizin kimdiňizden bilip dur halkyny. Eline düşäýseňiz, tanalyp eline düşäýseňiz, var ya, parçalap ýogyna ýanmaly şu haramlam. Haramzada. Halkyň içýän suwa düşýärlermişin. Haramlar, utançsyzlar, binamuslar. Kime olsa halkyň içýän suwuna da suwa düşüp, haramzada, haramlar. Kime olsa, kim? Yaman gaharym geldi ene. Yaman gaharym geldi. Başga näme derlerken? Bir oğa alypdy, ona medýalarymyşyn bir oğa alypdy. Ýüregim ulaşyp gitdi ene. Yaman gaharym geldi. Aýtjak bolýanym hemmemiz. Ayağa galalım. Daşary ýurtda ayağa galýar. Daşary ýurtda agdyr bolalım. Ayağa galyp içimizdäki gorkuny ýeňeliň. Bu biziň ädimimiz bolsun, nesip bolsa, ýurt içine de baryp ayağa galmak nesip etsin. Hemmemiz elbirlik bolup, bize hiç kim hiç zat edip bilmer. O müňlerce halkyň, 10 müňlerce halkyň öňünde hiç bir milise durup bilmer. Hiç bir durup bilmer. Hiç biriniň güýji etmer. Ya ölür, ya galar. Ýa ýol ýok. Ýa ýol ýok. Çağlamyz düşünýän bolsak, çağlamyz, geljeklerimiz oýlaýan bolsak, bu haramyň elinden çekip almaly hemme zady. Haram
o haram var ya, ne o dünyada yeri var, ne bu dünyada yeri var. Bu dünyada tağam yeri yok. Ölmezlik yalık olup aylanıp öbürü görsen. Hava. Onsi yetmen, bunsi yetmen, liçeni edem olup, robot yalık olup, otak çıkıp oturup, televizorun karşısına. Bu dünyada da cehennem yaşıyor, haram. Halkın ağı tututur. Gelin ayağı alalım. Gelin ağzı bir bolalım. Gelin ağzı bir bolalım demek ansat. Bolmak esas zat. Hemme zattan ön ağzı bir bolmanı başarmak. Başaralım. Birbirimize inanalım. El ele verelim. Haçan el ele beren vaktık hiç bile güç bizi yenip bilmer. Biz 5-10 del. Hemmemiz. Ya da bir 100 sanamız del. Hemmemiz ayağı alalım. Nesip bolsa yurda barıp ayağı qalalın adamlar. Dur diýmeler. Indi bu zatlaryň hemmesine dur diýmeli.